Ilkinji nokat kom. Gözleriňde bar bir owadan nur, Ýaňagy ena sen ýadym baharym, Sen dünýe barym, gaýtalanmajak sazym, Hüýr melek deý şeýle owadan. Duýýan menem duýýan, senem meni söýýäniň, Gabynýan hemmeden ýekejem sen owadan. Söz bereýin birje arzuwlara ýeteris, Oýnanşyp bileje bagt oýuny tutaly. Janym sen, janym sen, aýym sen, taýym sen, Janym sen, janym sen, aýym sen, taýym sen. Jandan söýene sensiň melege, Diňe seň bilen urýar ýüregim. Sen dünýe barym, gaýtalanmajak sazym, Hüýr melek deý şeýle owadan. Duýýan menem duýýan, senem meni söýýäniň, Gabynýan hemmeden ýekejem sen owadan. Söz bereýin birje arzuwlara ýeteris, Oýlanşyp bileje bagt oýuny tutaly. Janym sen, janym sen, aýym sen, taýym sen, Janym sen, janym sen, aýym sen, taýym sen. Gözleriňde bar bir owadan nur. Ilkinji nokat kom. Sen manysy ömrümiň. Sen saýlany göwnümiň. Gadryny bilip söýginiň. Biz bile ýaşaly. Sen manysy ömrümiň. Sen saýlany göwnümiň. Gadryny bilip söýginiň. Biz bile ýaşaly. Asmana seretsem görýärin keşbiňi. Sowgat berdiň sen maňa söýgiň yşgyny. Seň bilen her bir günüm göýä düşdümmi. Seniň bilen bagtly men. Her gülüň ysynda seniň ysyň bar. Seni näçe söýsemem meniň üçin az. Şanazar diýer Jeren jan men saňa zar. Ömürlik bol maňa ýar. Sen manysy ömrümiň. Sen saýlany göwnümiň. Gadryny bilip söýginiň. Biz bile ýaşaly. Sen manysy ömrümiň. Sen saýlany göwnümiň. Gadryny bilip söýginiň. Biz bile. Halal türkmen begler Saçak ýazyp toý toýlanda Daş ýakyndan myhman geler Bagşy ozan gutlamaga Gutlaýas Bagyt toýuň gutlaýas Dostum seni gutlaýas Bagyt toýuň gutlaýas Gutlaýas Bagyt toýuň gutlaýas Dostum seni gutlaýas Bagyt. Res bir. Res. Res. Res bir. Res bir. Res. Res bir. Res bir. Bir üç dört bäş. Res. Essalawmaleýkim mähriban myhmanlar, hormatly adamlar, agşamyňyz haýyrly bolsun! Hemmejaňyzy şeýle ajaýyp agşamyzda hoş gördük. Mähriban myhmanlar, biziň esasy garaşylýan ajaýyp pursatlarymyz gelip ýetdi. Dabaramyzyň esasy sebäpkärleri, baş gahrymanlary, bir-birine mynasyp owadan ýaşlarymyz Kakabaý bilen Gülşirin biziň aramyza gelip ýetýär. Onda ähli myhmanlarymyzdan haýyşt edýäris, hemmejämiz ýerlerimizden ör turup, bir-birine mynasyp owadan ýaşlarymyzy öz aramyzda garşy almaklygyňyzy hemmejäňizden uly hormat bilen haýyşt edýäris. Mähriban ýaşlarymyzy hormat bilen öz aramyza çagyrýas. Owadan ýaşlarymyz gelýär, hormatly myhmanlarymyz. Dabaramyzyň esasy sebäpkärleri, bagt ýoluna, durmuş ýoluna gadam goýýan Kakabaý bilen Gülşirin biziň aramyza gelýärler. Ýaşlaryň süýji arzuwlary gaýnap joşýar. Ýaşlarymyz bagtly bolsunlar, toýlaryňyz gutly mübärek bolsun her bir ynsana! Bagtyýarlyk döwrümizde şeýle ajaýyp toýly günler miýesser etsin! Bagtly boluň ýaşlar! Owadan ýaşlarymyzy hormat bilen öz aramyza çagyrýas. Elbetde ýaşlarymyza egsilmez päk söýgini arzuw eýläp, meşhur aýdymçymyz Agamyrat Myradow söýgi aýdym-sazlarynyň astynda ýaşlarymyzy öz aramyza garşy alýar. Toýlar gutly bolsun. Ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Hany mähriban myhmanlar hemmejämiz ýerlerimizden ör turýas, ýaşlarymyzy öz aramyza garşy alýas. Kakabaý bilen Gülşirin biziň aramyza gelýär hormatly myhmanlar. Agamyrat Myradow söýgi aýdym-sazlaryny ýerine ýetirip berýär. Çala çala basyp ädim gelinim gelýär Onuň jemalyna aşyk aýa meňzeýär Çala çala utanýar ol gyzarýar ýüzi Çaga ýaly kalby üzümiň suwy ýaly Çala çala basyp ädim gelinim gelýär Onuň jemalyna aşyk aýa meňzeýär Çala çala utanýar ol gyzarýar ýüzi Çaga ýaly kalby üzümiň suwy ýaly Gözi gaşy Tebigy bary, melek mysaly, Görüp doýup bolanok-a men onuň zary. Köp sag boluň. Janyňyz sag bolsun. Minnetdarlyk bildirýäs Agamyrat Myradow. Mähriban myhmanlar, hormatly adamlar! Ine tüweleme şeýlekin ajaýyp pursatlarymyz bilen biz mähriban ýaşlarymyza ak ýol, ak bagt, päk söýgi arzuw eýläp, öz aramyza, özleriniň ajaýyp hormatly orunlarynda, bagt köşgünde, söýgi münberinde garşy aldyk. Elbetde şeýle bir ajaýyp pursatlarymyz boldy, hormatly myhmanlar. Ýöne şu pursatda ýekeje bir zat ýetenok, olam şu myhmanlaň şowhunly el çarpmalary ýetenok. Bir el çarpaýylyň ýaşlarymyz üçin, mähriban myhmanlar, haýyş edýäs. El çarpalyň. Özüm üçin soramak, ýaşlar üçin soraýan, hormatly myhmanlar. Kakabaý bagtly bol, atdaş, janyň sag bolsun, alýan gelniň aýagy düşsün, Allajan elmydama birek-biregi hormatlap, birek-biregi söýüp hem söýülip ýaşamaklygyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Elbetde şu gün mähriban myhmanlar halkymyzyň arasynda bir aýratyn sylag-hormatdan peýdalanýan asly halal, nesli halal döwletli ojakly, ýagny hormatly Hormata mynasyp Nurnepes agamyz bilen Ogulgurban enejemiziň agzybir ojagynda olar mähriban perzendi, mähriban ogly Kakabaýjan özüniň saýlap seçen nurana jemaly Gülşirin doganymyz bilen bagyt ýoluna, durmuş ýoluna gadam goýýarlar. Häzir, hormatly myhmanlar, şeýle ajaýyp pursatlarymyzda şu myhmanlara Hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýip bermeklik üçin, şeýle hem dabaraly tutulýan toýly günümizi açyk diýip yglan edip bermeklik üçin Uly hormat, belent sarpa bilen öz aramyzda toý sahnamyza şu maşgalanyň ýaşulusy, şu maşgalanyň sarpaly adamy, hormatly, hormata mynasyp Durdy agasyny uly hormat bilen sahnamyza çagyrýas. Durdy agam, şeýle ajaýyp pursatlarymyzda ilkinji ak pataly arzuwlarymyz siziň bilen. Uly hormat bilen sahnamyz size garaşýar. Durdy aga, uly hormat bilen. Bu gün agzybir ojakda bir ajaýyp agşamymyz dowam edýär. Şonuň üçin bir Başlanýan ajaýyp pursatlarymyzda bir-birine mynasyp, owadan ýaşlarymyzyň ak bagtynyň şanyna, şeýle hem agzybir maşgalanyň şanyna iň süýji arzuwlarymyz siziň bilen. Durdy aga gel, hormat bilen. Baş üstüne, hoş gördük. Gutly bolsun toýlar. Hormatly myhmanlar! Ynha şu gün inimiz Nurnepes, gelnimiz Ogulgurban özleriniň nowbahar ogly Kakamyrat jany öýerip durmuş toýuna edip otyr. Men neme inimiz gelnimize, inimize, gelnimize gelinleriniň aýagynyň düşmegini, önüp ösmegini, bir döwletli maşgala bolmagyny arzuw edýän. Kakamyrat jan, durmuş ýoluna indi aýak basdyň. Durmuş ýoluny öz gelniň bilen bileje deň çekişip, bir gowy maşgala bolup, jemgyýetimize wepaly maşgala bolup ýetişmegiňi arzuw edýän. Gadyrly myhmanlar, agaýlar, dogan-garyndaşlar, ine bu gün şu gün Nepes bilen gelnimiz Ogulgurbanyň begenip toý edip oturan gününe iýip-içip oturyň. Tans ediň, aýdym aýdyň, bir toýy ýatda çykmajak edip bir bellemegiňizi haýyşt edýän sizden. Sag boluň. Sag bol aga, sag bol janyň sag bolsun. Minnetdarlyk bildirýäs. Mähriban myhmanlar, hormatly adamlar, ajaýyp agşamymyz resmi ýagdaýda başlandy. Ine ähli myhmanlarymyz diňe şatlanmaly, begenmeli, joşmaly. Kakabaý. Oturjakmy ýa was oýnaý bolýam haýyş edýäs şu taýda ýörite Agamyrat Myradow siziň toýuňyza bagyşlap bir ýörite täze aýdym sazyny döretdi. Şoň üçin ýaşlarymyzam orta söýgi tazyna bagt tazyna çagyrýas ýörite bir birine mynasyp owadan ýaşlarymyzyň ak bagtynyň şanyna meşhur aýdymçymyz Agamyrat Myradow söýgi aýdym sazlaryny ýerine ýetirip berýär Ýaşlarymyzam orta söýgi tansyna, bagt tansyna çagyrýas. Ýaşlarymyz üçin. Men sende duýýan şeýle bir uly bagty Saňa duşan günümden bäri asmanyň ýagty Janym sesiň ýüregime ýakymly Menden sowga saňa dakyldy Nika ýüzügi saňa sowgat Oglan diýer öz ýaryna, ýaryna. Janymy goşup janyňa, göresim gelýär gel-ä ýanyma. Men sen. Janymy goşup janyňa Göresim gelýär gel-ä ýanyma Men seni şeýle bir söýýän Ornaşypsyň ganyma Janymy goşup janyňa Göresim gelýä gel-ä ýanyma Men seni şeýle bir söýýän Ornaşypsyň ganyma Janymy goşup janyňa Göresim gelýä gel-ä ýanyma Men seni şeýle bir söýýän Ornaşypsyň ganyma Janymy goşup janyňa Göresim gelýä gel-ä ýanyma Men seni şeýle bir söýýän Ornaşypsyň ganyma. Bagtly boluň ýaşlar. Janyňyz sag bolsun. Sag boluň. Agamyrat Myradow. Minnetdarlyk bildirýäs. Mähriban myhmanlar, hormatly adamlar. Dabaramyzy şatlyk-şowhuna besläp dowam edýäs. Elbetde biziň Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiz toýa, baýrama baý ýurt. Elbetde, mähriban myhmanlar, bize şeýle bagtyýar durmuşy peşgeş beren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdasymyz gelýär toýumyzyň başynda. Elbetde, Gahryman Arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömri uzak bolsun! Elbetde, mähriban myhmanlar, bagtyýarlyk döwrümizde siziňem bagty-bagtyýar ojaklaryňyzda şeýle ajaýyp toýly günler kän bolsun! Mähriban ýaşlarymyza ýene-de bir ýola ak bagty, päk söýgini arzuw edýäs! Ýaşlar bagtly bolsunlar, toýlaryňyz gutly mübärek bolsun! Ine, mähriban myhmanlar, häzir siziň üçin bir aýdymy tans zalymyza giň orun berilýär. Şonda ähli myhmanlarymyzy orta tans meýdançamyza çagyrjak. Ýöne ondan öňürti Kakabaýyň dostuny, gelnimiziňem mähriban boýdaşlaryny sahnamyza çagyrýas. Ajaýyp pursatlarymyzy bir şaýatlar hökmünde iň süýji arzuwlar, ýagşy umytlar siziň bilen. Uly hormat bilen sahnamyz size garaşýar. Kakabaýyň dosty, uly hormat bilen, Gülşiriniň mähriban boýdaşy. Ajaýyp agşamyzy hoş gördük. Baş üstüne, hormat bilen. Kakam dostum klasdaşym bagtly bol Allajan görjegiň diňe gowluk bolsun bagtly ýaşa. Kakguş kursdaş şirin janym boýdaşym jana jan bolup bäş ýyl başda alty ýyl ýaly bile bolup ýaşadyk ýakyn sestreonkadanam uje sen sestra sestreonkadanam sen ýakyn bolduňda uje başda şon ýaly bolup geldiň Allajan bagtyňy bersin hiç haçan güler ýüzüň solmasyn Hemişe öýüňe gelseň, ene-ataň ýanyna gelseň, gülüp oýnap gezgeýsiň. Hiç haçan gam-guý, gözýaşlar bilen gelmegeýsiň. Kakguş, birinjiden-ä Allajandan bagtly etmek, ikinjidenem senden. Enşallah bagtly bolarsyňyz, bagtly edersiň diýen umytda. Senem ýakynymsyň, olam ýakynym. Indiki ýyl şuny ýaly bäbek toýlaryňyzda-da uly, ulakan toý edip tutmak, oturmak nesip etsin. Allajan bagtly boluň. Bagt dileýän. Köp sag boluň, janyňyz sag bolsun. Minnetdarlyk bildirýäs. Ýaşymyzyň ýanyna çagyrýas bir ýadygärlik toý suratlary. Mähriban myhmanlar, hormatly adamlar, dabaramyzy şatlyk şowhuna besläp dowam edýäs. Elbetde häzir şu pursatda Kakabaý janyň mähriban agaýyn-garyndaşlaryny toý sahnamyza çagyrjak, ýagny hormatly agalaryny, ejekelerini, gelnejelerini, doganlaryny uly hormat bilen toý sahnamyza çagyrýas. Ýagny agaýyn-garyndaşlary bolanda Hormatly agalar, ejekeler, gelnejeler, doganlar goşulýar. Şonuň üçin uly hormat bilen sahnamyz size garaşýar, mähribanlar. Agaýyn-garyndaşlar, uly hormat bilen Mähirli mähriban agaýyn-garyndaşlary, agalar, ejekeler, gelnejeler, hoş gördük mähribanlar. Geliň garyndaşlar, geliň. Hemejäňizi çagyrýar, sag boluň gerekden. Uly hormat bilen agaýyn-garyndaşlary, agalar, ejekeler, gelnejeler, Daýy-daýzalarynam çagyrýar sahnamyza. Ähli agyn-garyndaşlar, ejekeler, gelnejeler, doganlar, daýy, daýza, ýegen çykan hemme hossarlary Kakabaý janyň uly hormat bilen toý sahnamyz size garaşýar. Bu gün toý, şatlyk, şagalaň, ak arzuwlarymyz, ýagşy umytlarymyz gaýnap joşýar. Ýaşlar bagtly bolsunlar. Uly hormat bilen size garaşýas, agyn-garyndaşlary. Begenjiňi. gynanjyňy duýmaga janyndan jan beren ejeň gerekdir. Ýalňyşyňy ýalňyş diýip durmaga synaňa don beren kakaň gerekdir. Ýykylanda söýeg bolup durmaga, wagtal-wagtal halyň sorap durmaga, kyn günüňde saňa goltgy bermäge ganatlaryn geren dogan gerek diýýär. Şonuň üçin dogan-garyndaşlar hoş gördük. Başyna. Ýüwürjim Kakamyratjan bagtly bol Gülşirin bilen gelen gelniň aýagy düşüp hyzmaty buýrsyn. Gel aga bagtly bol. Aga bagtly bol. Ýüwürjim gelnim Gülşirin bagtly bol. Goşulanyň bilen goşa bar. Gaýyneneňe gaýynataňa hyzmatyň hyzmaty buýrsyn. Bagtly boluň. Ýüwürjim Nepbi, Ogulgurban, eltim gelniňiziň aýagy düşsün, Kakguş Gülşirin bagtly boluň, gaýyneneňe gaýynataňa hyzmatyň buýursyn, hemişe gülüp ýaşaň, bagtly boluň. Kakguş Gülşirin bagtly bol. Kakguş Gülşirin bagtly bol. Kakguş Gülşirin bagtly bol ejemiň adyndanam gutlaýan aýagyň düşsün Allajan. Doganjygym Kakamyrat Gülşirin bilen bir ömür bagtly bol agama gelejeme hyzmaty buýursyn başy aşak dili ýumşak elleriň biri bolsun. Köp sag boluň. Bolumy başga ýokmy arzuw aýtjaklar agalary agalary ýokmy. Hormatly dogan garyndaşlary janyňyz sag bolsun gutly bolsun toýlaryňyz indi mähriban myhmanlar hemmejämiz tans edýäs hemmejämiz tans edýäs şu taýda Kakabaýjanyň ähli agyn garyndaşlary bar klasdaşlary kursdaşlar gudaly myhmanlar goňşular mähriban myhmanlar siziň üçin aýdymly tans zalymyza giň orun berilýär meşhur Agamyrat Myradow Aýdym aýdýar, hemme myhmanlarymyzam orta tans meýdança. Hemmejämiz tans edýäris. Owadan tans aýdym sazlary ýörite myhmanlar üçin. Gara gözüňi ýylgyrdyp maňa, Janymy alýaň ýene. Ýüregimi berdim ýar saňa, Diýemde gülýäň ýene. Tüm gijeler otursak bile, Gözleriňe bakyp ýene. Ömrümizi baglasak bile, Armanym ýok bu dünýede. Ýüregim saňa, sözlerim saňa, Sowgat et ömrüň maňa. Ömrümiň görki, ýüregimiň erki, Owadan dünýäm seňki. Ýüregim saňa, sözlerim saňa, Sowgat et ömrüň maňa. Ömrümiň görki, ýüregimiň erki, Owadan dünýäm seňki. Seň mähriňi küýsedim janym, Gelsene söýen ýarym. Sensiň bagtym dünýede barym, Elimden tutsana ýarym. Tüm gijeler otursak bile, Gözleriňe bakyp ýene. Ömrümizi baglasak bile, Armanym ýok bu dünýede. Ýüregim saňa, sözlerim saňa, Sowgat et ömrüň maňa. Ömrümiň görki, ýüregimiň erki, Owadan. Owadan dünýäm seňki. Ýüregim saňa, sözlerim saňa, Sowgat et ömrüň maňa. Ömrümiň görki, ýüregimiň erki, Owadan dünýäm seňki. Gel bile tutaly toý, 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 toý. Ýüregim saňa, sözlerim saňa, Sowgat et ömrüň maňa. Ömrümiň görki, ýüregimiň erki, Owadan dünýäm seňki. Ýüregim saňa, sözlerim saňa, Sowgat et ömrüň maňa. Ömrümiň görki, ýüregimiň erki, Owadan dünýäm seňki. Owadan dünýäm seňki. Seret oňa maşallah, Göz degmez inşallah. Saňa taý geljegi ýok, ýok, Görmedim walla. Seret oňa maşallah, Göz degmez inşallah. Saňa taý geljegi ýok, ýok, Görmedim walla. Sensiz ýene ukym ýok, ýok, Hiç rahat tapamok. Gözüm ýumsam açsam-da sen, sen, Seň yşkyňa däli men. Söýüşmäne gelişýäs bir-birimize, Bu pasylda toý edeli galmaly gije. Bile ýaşamana bakyp göz göze, Gelniň bol öýmüze. Seret oňa maşallah, Göz degmez inşallah. Saňa taý geljegi ýok, ýok, Görmedim walla. Seret oňa maşallah, Göz degmez inşallah. Saňa taý geljegi ýok, ýok, Görmedim walla. Sensiz ýene ukym ýok, ýok, Hiç rahat tapamok. Gözüm ýumsam açsam-da sen, sen, Seň yşkyňa däli men. Söýüşmäne gelişýäs bir-birimize, Bu pasylda toý edeli galmaly gije. Bile ýaşamana bakyp göz göze, Gelnim bol öýmüze. Seret oňa maşallah, Göz degmez inşallah. Saňa taý geljegi ýok, ýok, Görmedim walla. Seret oňa maşallah, Göz degmez inşallah. Saňa taý geljegi ýok, ýok, Görmedim walla. Esmerim biçim biçim Ölürüm esmer için Esmerim biçim biçim Ölürüm esmer için Esmerin adı oya Benzer güneşe aya Bir küser bir naz eder Öptürmez doya doya Esmerin adı oya Benzer güneşe aya Bir küser bir naz eder Öptürmez doya doya Sarışınlar çat. Sarışınlar çat. Sarışınlar çat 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 çat. Esmerin adı oya benzer güneşe aya Bir küser bir naz eder öptürmez doya doya Esmerin adı oya benzer güneşe aya Bir küser bir naz eder öptürmez doya doya Let's go, let's go, let's go. Oyna. Esmerim biçim biçim Ölürüm esmer için Esmerim biçim biçim Ölürüm esmer için Esmerin adı oya Benzer güneşe aya Bir küser bir naz eder Öptürmez doya doya Esmerin adı oya Benzer güneşe aya Bir küser bir naz eder Öptürmez doya doya Sarışınlar çat. Sarışınlar çat. Sarışınlar çat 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 çat. Esmerin adı oya benzer güneşe aya Bir küser bir naz eder öptürmez doya doya Esmerin adı oya benzer güneşe aya Bir küser bir naz eder öptürmez doya doya Yeah, yeah. Tureska. Tureska aýdymlar dowam edýär. Köp sag boluň, hormatly myhmanlar, janyňyz sag bolsun. Berekella. Minnetdarlyk bildirýäs. Mähriban myhmanlar, dabaramyz dowam edýär, şatlyk-şowhuna besläp. Indi häzir şu taýda arzuw aýtjak myhmanlarymyz bar, ondan soňra ýene-de siziň üçin aýdymy tans sazlarymyza giň orun berilýär. On ýyllap bileje okan, on ýyllap bileje ak mekdebe gatnan hormatly klasdaş ýoldaşlaryny sahnamyza çagyrýas. Uly hormat bilen çagyrýas. Hemme klasdaş ýoldaşlar, mähribanlar, geliň gadyrdanlar, geliň. Ähli on ýyllap bileje okan ýoldaşlary, klasdaşlary, mähribanlary uly hormat bilen klasdaşlar, hoş gördük. Iň süýji arzuwlar, ýagşy umytlar siziň bilen. Sizi görsem çagalygyma dolanýan Klasdaş oglanlar, klasdaş gyzlar. Ýatlanyňyza begenýän hem beýgelýän Klasdaş oglanlar, klasdaş gyzlar. Klasdaşlar barmy? Bolýa olar gelýänçä onda kursdaşlar. Bar dämi kursdaşlary? Kursdaşlar, hoş gördük. Ähli kursdaş ýoldaşlary, elbetde bir mekdep ýyllary, talyplyk döwri, ýaşlygyň gülläp gül açýan ajaýyp döwri diýilýär. Şonuň üçin ähli kursdaşlaryny sahnamyza çagyrýas. Ajaýyp pursatlarymyzda ähli kursdaşlar, ýigitler, gyzlar ajaýyp agşamymyzda bir aýratyn sylag-hormatdan peýdalanýan myhmanlarymyz hökmünde ähli kursdaşlaryny sahnamyza çagyrjak. Kursdaşlar, hoş gördük. Geliň gyzlar. Baş üstüne. Kakabaý Gülşirin bagtly boluň bagtly ýaşaň. Gatnaşyk uzakdan bolsun. Toý diýip gatnaşalyň diňe. Kakuş Gülş Kakuş Gülşirin bagtly boluň. Alajan bagtly durmuşda ýaşaň. Indiki ýyl bäbek toýuňyzda oturalyň şeýdip gatnaşykda bolalyň. Kakuş Gülşirin bagtly boluň. Kakuş Gülşirin budьте счастливы, живите в любви и согласии. Gülşirin bagtly bol bagtly ýaşa. Kursdaşym Kakabaý Gülşirin bir ömre bagtly boluň. Boýdaşym Gülşirin Kakajan bilen bagtly bol. Bagtly boluň güler ýüzüňiz hiç haçan sowmasyn. Kakuş Gülşirin bagtly boluň. Kakam, bagtly bol! Allajan ene-ataň bagtyňy bolup ýaşasyn. Elmydama öýüňe toý diýip geleýli. Indiki ýylda, ondan arky ýylda ogul toýlaryňa, gyz toýlaryňa gelmek nesip etsin. Kakguş dostum, bagtly bol, bagtly maňlaýyňyz bolsun, goşanyň bilen goşa garra. Agam bagtly bol. Alladan bagt dileýäs täçden tagt dileýäs. Şol tagtyň üstünde oturmak üçin ummasyz wagt dileýäs. Goç goç ogluň bolsun gül ýalyjak gyzlaryň bolsun dos. Kakgyş dostum bagtly bol. Hawa hemişe güler ýüzüň şol ýaly bolsun. Kakam bagtly bol bagtyň bolsun gelin aýal üçin hyzmata ýörsün. Kakguş Gülşirin bagtly bol. Söýgi sözlerden dälde gözlerden başlanýar. Şonuň üçin mähir bolsun, söýgi bolsun hemişe. Söýüpmidiň sen? Sen meni gozgadyň ýadyma düşdi. Göz öňümde galdy jadyly keşbiň diňe bir gyz hakda ähli joşgym. Ýa-da özüm bolup söýüpmidiň sen? Birahat deňizleň tolkunyna meňzäp, Güýjümiň çäginden çykypdyň dyňzap, Sen özüňe laýyk bilmedim bezäp, Käte ejizlänim duýupmydyň sen? Ýörjen, ýörjen edip tutduň elimden, Ahyr boýun boldum, sadyk guluň men. Göterjekdim, bilmän sypdyň golumdan, Ykbalyma ýazdyň, aýypmydyň sen? Aýyplaň dargatdy dostlaň ýygynny, Sozanaklar bolup aýlandygymmy, Kyn bolanda ýene saňa sygyndym, Bolşuňa bir özüň aýypmydyň sen? Kimler saňa Allaň ady diýdiler, Kimler saňa Hakyň beren zady diýdiler, Ömür boýy syladygym, söýdügim, Hakdan birle gelen Halykmydyň sen, Ýa-da özüm bolup söýüpmidiň sen? A kursdaş bagtly bol. Köp sag boluň ýigitler gyzlar janyňyz sag bolsun. Bir ýaşlaryň ýanyna baryň bir ýadygärlik toý suratlary ajaýyp pursatlarymyz şeýle hem toý sowgatlary gowşurylýar ähli kursdaşlaryň adyndan ajaýyp pursatlarymyzda. Dabaramyz dowam edýär. Dabaramyzy ajaýyp pursatlarymyzda indi Mähriban ejekesi telefon arkaly ajaýyp toýly agşamyny gutlajak diýýär. Nabat ejekem uly hormat bilen. Ajaýyp pursatlarymyzda baş üstüne. Kakabaý. Aýdyp başlaýyn. Aýdyber aýdyber hawa. Essalawmaleýkim hormatly toýumyzyň myhmanlary we şu gün biziň öýümizde toý uly toý uly dabara onuňam esasy sebäpkärleri meniň däde janym we onuň söýgüli ýarynyň durmuş toýy olar bagtly bolsunlar geljekde bagtly yrsgally döwletli maşgala bolsun Gelnimiziňem aýagyna döwleti çolaşyp gelen bolsun. Gelen myhmanlaryň hemmesine köp sag bolsunlarymy aýdýan Taňry ýalkasyn. Çagalar bagtly bolsun. Iň gowy arzuwlarym hemmäň öýünde şun ýaly gyz çykaryp ogul öýermek toýlaryna gatnaşmak nesip etsin maňa. Janyňyz sag bolsun ömrüňiz uzak bolsun. Allajan dädejanymyňam çagalary köp bolsun şolaryň bagtyna guwanmak guwanmaklyk hemmämize nesip etsin. Sag boluň Taňry ýalkasyn. Sag boluň, el çarpalyň hormatly myhmanlar, el çarpaýlyň. Aý tüweleme sag boluň. Mähriban myhmanlar dabaramyzy dowam edýäs. Indi Kakabaý dünýäde öljegiňi bilseňem ýalbarma kişä diňe bir ynsana ýalbar diýdiler onuňam adyna Gülşirin diýdiler. Aýyp däldir näzin çekmek diýdiler näzden ýüzün sowana akmak diýdiler. Ýene-de iki merde ýalbarmak bolar, diýdiler, ene hem atadyr olar. Ataňa ýalbarsaň galkynar ruhy, eneňe ýalbarsaň kemeler ahy diýilýär. Ýaňy şu taýda Kakabaý haýyş edýär-de, şu gudalaň zakazyny çykarany şuny aýdyp ber diýip. Kakabaý barada kän zat aýdyp bolýar. Kakabaý görnükli, salyhatly, jomart, ugur tapyjy. Umuman, Kakabaý barada şeýle bir gowy sözler bar. Şonuň üçin janyň sag bolsun, gudaly myhmanlar! Agzybir maşgalanyň täze garyndaşlaryny sahnamyza çagyrýas. Ajaýyp pursatlarymyzda Gülşirin doganymyzyň ähli hossarlary, dogan-garyndaşlary, gudaly myhmanlar, Gapym açyk, gel gudam, göwnüm açyk, gel gudam, guda bilen aramy bozmawur ýa Hudam diýlişi ýaly, Aran agamyzyň, Hanymjan gelnejemiziň agzybir ojagynyň wekilleri, ýagny Gülşirin doganymyzyň ähli hossarlaryny, dogan-garyndaşlaryny sahnamyza çagyrýas, döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary. Uly hormat bilen gudaly myhmanlar, hoş gördük hemmejäňizi. Geliň, geliň ähli. Hormatly myhmanlarymyzy sahnamyza çagyrýas. Dabaramyzda bir aýratyn sylag-hormatdan peýdalanýan myhmanlarymyz hökmünde. Allajan toýlaryň gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsunlar, bir täze garyndaşlaryňyz bilen agzybirlikde, saçak serpaýly, duz-çörekli gatnaşmak uzak-uzak ýyllar miýesser etsin, iki tarapyňam nesil dowamaty dowamat bolsun, Kakabaý bilen Gülşirine-de iň süýji arzuwlar gaýnap joşýar, ýaşlar bagtly bolsunlar. Gudaçylyk müňýyllykdyr doganlar, hergiz bozulman bolsun guda gatnaşyk. Şeýle kada bilen guda bolanlar bagtly bolsunlar, agzybirlikde, süýjülikde saçak-serpaýly gatnaşmak uzak-uzak ýyllar miýesser etsin. Uly hormat bilen çagyrýas, gudalar! Ondan soňra hemmejämiz tans edýäs, hormatly myhmanlar, ýörite nuşdaýda kursdaşlar bar, gudaly myhmanlar, ähli dogan-garyndaşlar, mähriban myhmanlar siziň üçin Agamyrat Myradow aýdymly tans sazlaryň astynda dowam edýär. Şonda ähli myhmanlarymyzy orta tans meýdançamyza çagyrýas. Hoş gördük! Baş üstüne! Jigim bagtly bol goşulanyň bilen goşa gara. Gülşirin baldyzym bagtly bol bir ömür bagtly ýaşa öýümize gülüp baryp gülüp gelip beýtsin hudaýym bagtly boluň. Gülşirin ejeke saýlap söýen ýaryň bilen bir ömür bagtly bol bagtly ýaşa. Baldyzym Gülşirin bagtly bol. Bagtly boluň. Gülşirin ejeke bagtly bol. Söýgiňiz päk nikaňyz ýeke täk bolsun gelip bilmedik Laçyn ejekemiň adyndanam gutlaýan. Bagtly boluň. Sag boluň hormatly gudalar toýuňyz gutly bolsun gelen gelniň aýagy düşsün Gülşirin Kakabaý bagtly bol bagtly ýaşaň uzak ömür döwletli döwran sürüň gelen ýeriňizede aýagyň düşsün siziň üçin iň agyr ýük abraý bolsun sag boluň. Gülşirin ejeke bagtly bol. Bagtly bol. Gülşirin ejeke bagtly bol. Gülşirin ejeke bagtly bol. Kakabaý Gülşirin bagtly boluň. Bu gün size näme arzuw edeýin, Güller gowy ömür dowamly bolsun. Yşgyňyzda ýanyp ýanyp gideýli, Söýgüňiz sowally, jogaply bolsun. Kalbyňyzda ynam mähir nur bolsun, Ýanyňyzda ner ýigitler ýar bolsun. Siz bir dutar, olar bolsa tar bolsun, Ähtiňiz wepaňyz ýekeje bolsun. Her bir sözi baldan ýaly gelinler, Barmaklary baldak ýaly gelinler, Öý döwleti baýdak ýaly gelinler, Gaýyllaryna mydam salamly bolsun. Bu ýollarda çekmek yşkyň ýüküni, Nesip etsin ýary bilen her kime. Bagytly bol, bagytly bol Gülşirin, Tutýan toýlaryňyzyň tutumy bolsun. Ak bagtyňyz ak pamykdan ak bolsun, Durmuşyňyza päsgel beren bolmasyn. Şu günki açylan bagyt gülüňiz Hiç haçan, hiç wagt ömür solmasyn. Gülşirin sen Kakabaýyň gözel ýar sen. Ajaýyp gülleriniň birjede tar sen. Gülşirin sen şul ojagyň eýesi sen. Kakabaý bilen Gülşirin bagtly boluň. Kakabaý, bu dünýede ýokdur deňi taýyň. Gülşirine seretsene, ol seniň aýyň. Beýik Allahymdan goýberilen paýyň. Kakabaý bilen Gülşirin bagtly boluň. Bagtly boluň, bagtly durmuşda ýaşaň. Köp sag boluň, janyňyz sag bolsun. Ýaşlarymyza toý sowgatlarymyz gowşurylýar. Ähli gudaly myhmanlarymyzyň adyndan ajaýyp pursatlarymyzy, ajaýyp sazlarymyzyň astynda. Goýber sazyny. Ýaşlara toý sowgatlary gowşurylýar. Gudalaň adyndan toý sowgatlary. Owadan ýaşlarymyza toý sowgatlarymyzy gowşurylýar. Gudalaň adyndan ajaýyp pursatlarymyzda. Kakabaý bagtly bol. Tüweleme. Alnyňyz bagtyňyz açyk bolsun mähriban ýaşlarymyz. Indi Kakabaý senem tans meýdançamyza çagyrýas. Ýörite myhmanlarymyz üçin kursdaşlar, dostlary, ähli myhmanlar, gudaly myhmanlar Ýörite myhmanlarymyz üçin aýdymy tans sazlarymyza giň orun berilýär. Meşhur Agamyrat Myradow aýdymy tans sazlarynyň astyna dowam edýär. Hemme myhmanlarymyzam orta tans meýdançamyza çagyrýar. Ýörite myhmanlarymyz üçin O Agamyrat gara Myradow. gözlerini gemsesi yandyrdy meni O gül yanaklarını sesi yandırdı meni O gara gözlerini gemsesi yandırdı meni O gül yanaklarını Hemmejämiz tans edýäs. Gözlerim yorulmayıp yolunu gözlemeyden Bu dilim usanmayıp adını söylemeyden Gözlerim yorulmayıp yolunu gözlemeyden Bu dilim usanmayıp adını söylemeyden Sevirsen sen az eyleme Seni doyunca az eyleme Gözlerimle gönlümü yıkıp veyran eyleme Sevirsen sen az eyleme Seni doyunca az eyleme Gözlerimle gönlümü yıkıp veyran eyleme O kara gözlerini gemsesi yandırdı beni O gül yanaklarını bu sesi yandırdı beni O kara gözlerini gemsesi yandırdı beni O gül yanaklarını bu sesi yandırdı beni İstersen az eyleme Seni doyunca az eyleme Gözlerimle gönlümü Yıkıp veyran eyleme O qara gözlerini Gəmsəsi yandırdı məni O gül yanaqlarını Bu sesi yandırdı məni O qara gözlerini Gəmsəsi yandırdı məni O gül yanaqlarını Bu sesi yandırdı məni Evimizde toy olsun, hanım mehriban olsun Keyif eylesin konaklar, yansın elvan çıraqlar Evimizde toy olsun, hanım mehriban olsun Keyif eylesin konaklar, yansın elvan çıraqlar Kızıştırar bu meclisi, heyran eder herkesi Çalay ister eyhana, aleme yayılsın sesi Kızıştırar bu meclisi, heyran eder herkesi Çalay ister eyhana, aleme yayılsın sesi Oynasın kaynaneler, oynasın kaynatalar, oynasın kayna gelin, halımıza cemlenin. Oynasın kaynaneler, oynasın kaynatalar, oynasın kayna gelin, hamımıza cemlenin. Kızıştırar bu meclisi, heyran eder herkesi. Çalay ister eyhana, aleme yayılsın sesi. Kızıştırar bu meclisi, heyran eder herkesi. Çalay ister eyhana, aleme yayılsın sesi. O güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastası, o da dermanımdır. Elçisi olmuşam, her isin almışam. Elçisi olmuşam, her isin almışam. Özümü sevdirip kemende salmışam. Özümü sevdirip kemende salmışam. Gelbimin arzusu, sevirem doğrusu. Gelbimin arzusu, sevirem doğrusu. Ben onun avçusu, deli ceyranımdır. Ben onun avçusu, deli ceyranımdır. O güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastası, o da dermanımdır. Ay ne güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastası, o da dermanımdır. Bu halım her işte gösterir serişte. Bu halım her işte gösterir serişte. Belə bir melekten tapılmaz behişte. Belə bir melekten tapılmaz behişte. Aladır kaş gözü, ay tek güzel yüzü. Aladır kaş gözü, ay tek güzel yüzü. Onun her bir sözü benim fermanımdır. Onun her bir sözü benim fermanımdır. çalyp hezil bersinler. Hany, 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 myhmanlar durmasyn, Aýlanyp küşt depsin, lezgin oýnasyn. Gülsün daşyňda her kim, Bize diýsinler dünýäde bagtly ýaşlar. Öýlenýän, çykýan gyz, barly ýör toý mekana. Toý, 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 toý.